Qazaqstan Respublikasynyň Mangistau welaýatynyň medeniyet ulgamynyň ýolbaşçylarydyr, hünärmenlerini, belli aýdymçylardyr, sädenelerden tans toporlarydyr, teatr tanoturyň eşgärlerinden ibaret bolan wekiliýet Barkyn welaýat döwlet drama teatrına aýdym säderi bilen mehirli garşylandy. Dabara gatnaşçylar ilki bilen bu ýerde ýaýbanyndyrlan sergilere tomaşa etdiler. Dabarda wýsançly çykyşlara giň bermerli. Onda çykyş edenlere türkmen gazak halklarynyň dostlugyny gatnaşyklary we döwrübap mümkinçilikleri hakynda duruk geçdiler. Şeýle-de dabarda çykyş edenler paragatçylyk we anaşmak ýylyna geçilýän bu medeniyet şäheriniň aýratyn uly ähmiýeti eýedigini uly boýsunç bilen belediler. Medeniyet şäheriniň dowamy Qazaqstan we yerli dörejilik toporlarynyň bu ýerde ýaýbanlandyran aýdym sädli çykyşlary bilen goşdy. Boýsunçly çykyşlarda iki ýurduň dostlugyny gatnaşyklarynyň barha ösýän türkmen gazak hyzmatdaşlygynyň täze özgörtmeliň şeýle-de dünýä paragatçylygynyň ýurt asudalygynyň wasfy ýetirli. Türkmenistana dostlugynyk mekany atly türkmen gazak dostluk aýdym sädli dabarasy Türkmenewi döwlet kanseriniň Türkmen başydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň medeni sport toplumyna geçirildi. Bu ýerde iki ýurdun ykdysady we medeni ösüşlerine başlanan sergiler gurnaldy. Sergileriň dowamyny iki dogany halklaryň asyrlary aşyp, nesillere nusgu bolan ruhy, medeni gymmatlyklary barada hem özara pikirleşildi. Soňra bu ýerde gurnalan aýdym sädli çykyşlarda iki ýurdun nusgu we kompozitorlarynyň sadary, folklor çykyşlary ýerine ýetirildi. Çäksiz şahatlyk şowkyny eksilmedi buýsança eýe bolan dabara UNESCO-nyň adamzadyň maddi beden mirasynyň görnükli nuskularynyň sanawyny ýeren köşdepdi tansy bilen şowkyny jemlendi. Goňşy döwletden gelen mehmanlar medeniyet şäheriniň dowamyna abada milli syýasatçylyk zolugynyň täsin binalary, sagaldaş toplumlary, mehmanhanalar bilen tanyşmaga giň mümkinçilik aldylar.